odan yani. Kima? Salam Salam, Sağ olun, yaxşı bolmuyordun dem. Ha, işlep gördün. Ha, o da şükür işlep gördün dem. Tamam işlep gördün mi? Ha, Xuda şükür aylanmağa geldin. Ha, aylanmağa geldik. Qiyinligimiz üçün acayip matalamız var. Bir-birine odan. Ines matanın geline tayladım. Hatta odan renk kaynatma. O Cemal eğer mümkün olsa vaktiniz olsa bilece çaylaşardık. Uyu varsanız. Kolya ulu havaslan kimse xodda şolar bir de tamaşa edip oturan iyileşlerimde tüm haqda qidiqli ma'lumotlar yetirar. Bolya. Yürün onu bilece çaylaşalım. Salam mehriban adamlar, eziz vatandaşlar. Yaşlık teleyayılımı öz işini men size varianatlı, aydın sarlı, din çalış gepleşi arkalı devam ediyor. Mehriban iyileşler, eziz vatandaşlar. Eğer de siz bizim gepleşimizde tomaşa ediyen olsanız, onu biliyensiniz. Biz gepleşimizden kereye de kısanlı, bir neçe sınıgıt saatlarımızdan, yaş sınıgıt maşgalalarına mihmançılıkta olup, onların dörediciliğinden, maşgalalarının bir neçe söhbetli ve şekilli görünüşler size yetiriyat. Ine bugün olsa biz öz ağzı döredicilik toparımız bilen Mahmulat Naqi Milli Sarlı Drama Teatrının sahne ustadı, şeyle Türkmenistan'ın at kadanan artisti Halifa Gülşir'in Anımradovaların ağzı rocanına mihmançılıkta. Gülşir'in Halifa şuun bizi öňüňizde mihmançılığa kabul edeniniz için köp sağ olsun aýdýar. Size sağ olun. Yaňy bir ajaýyp ýerde duşuşdyk. Şonu ýaly adam gonuny galkandyrmak üçin ýürüýtýär. Meden diňjalş teýilgäklerine özüň bir ilhamyny galkandyrmak üçin, ilhamlanmak üçin, ruhy taýdan bir lezzet almak üçin ajaýyp ýerlere aýlanýan. Ne bilem ýaňy aýlanyp ýörkäkdi bilen gawatlaşdyk. Ören ýakymly pursat boldy. Ne häzir bizim oçamyzda gelýän size we siziň döredicilik toparymyza köp sağ bolsun diýän. Bizim maşgalamız bilen giňden tanış bolarsınız. Ha, mümkün olsa şu gepleşmeden başına bize tomaşa edip oturan iyileşlerimi de eýän sizi sanaýandyrlar. Ýöne mümkün olsa giňişleýin maşgala agralaryny bilen tanış edäýin. Bizim maşgalamız döredicilik adamlary, sunugat adamlary. Men yan ýurlaşym Türkmenistanyň at kazanan artisti Muhammed Çary Anamradov bir näçe döwlet seýlaklaryna eýe bolan 1996-njy ýylda watana bolan söýgüsi üçin medalyň eýesi boldy. Ondan soň 2009-njy ýylda Türkmeniň altyn asyr bäsleşiginiň ýeňjisi boldy. Ondan soň 2014-njy ýylda Türkmenistanyň at kazanan artisti diýen ady eýe boldy. Awa. Men gelinim Turayjan, gelinimem Fleyta sazuralına saat çalya, ikinci çağalar sunugat mektebine dähmet çekýär, çağalara öz uğru boýunça hünär öwredýär. Çağalamyň üçüsi Maya Kuliyevanyň Naqi Türkmen Milli Konservatoriýasyny tamamlady. Gelinimiň sazuroly fleyta, oglum Muratjanyň sazuroly fagot, gapdalynan başga da bir näçe sazurollar çalýar. Hemem şol bir sanada saz düzmeklik. Hemem sazlary işlemeklik, şolaryň inçe sırlaryny öwrenip ýör. Hemem häzirki wagtda Mahabat müdürliginde özüniň ajaýyp sazlary bilen multfilmler wedýär. Şol sanada bizim uly oglumuz Maksatjan özüniň kakasynyň hünäri boýunça gitdi. Gaboy sazurolyny çalýar. Gaboydan taşgary klarnet hemem zurnay sazurolyny çalýar. Gülşirniň maşgalaňyzda 2 san ogul perzendiňiz barmy? Yok Cemaljan, bizim yeni körpejemizden var, ol ýöne häzir okuýdy. Atagellijan, Atagelli dutarda saat çalmaga emrenýär. Dutar goýarýar, milli sarlamyz diňleýär, milli aýdymlamyz diňleýär. Ine bulam körpejemiz, Maraljan, bizim altyçağymyz. Tuwalama, Gülşirniň maşgalaňyzda perzentliňiziň ählisi sunugat ugrundan dowam etdirler şeýlede. Indi söhbetleşmemiň başyny şu sahna dünýäsine gelişimiz dogrusyna başlaýsak, sahna gelmeginde näme itergi berdi? Sahna gelmegime adamyň duýgusy öz erkine goýmaýar. Şu duýgu seni şu ýollary
şo yerlere öz-özi ýoluňy açýa-da şo yerlere elti berýän eken. Seyredin bizim çayhanamda kimler gelýär? Türkmenistanyň atkalan artistleri Ayturtan Kovuzova, Gülşün Anamradova. Bizden size göp çay, sizden bize Şatlyk. Bizden hem size goşgudur aýdym. Seýleden Gülşün. azap bolar. Geçin. Baht. Üýt goşuk zatlardan gözlerdim bagty. Aýdyp ham hyýallaň heňine. Asıl bagtyň çyn keşbini tanaman. Kän gezek. Geçipdirin deňinden. Bagt eken. Baş goýup giýjäň döşüne. Ak sabalyň ujugun oýansoň. Göýe inçe ýyllap görmedik ýaly. Ähli adamy bagra bassaň, oýansoň. Biziň ýöne köýje diýen ömrümiz görlü. Asıl duruşu bilen bağı toğuşýar. Köp sağ olun Ayturtan. Hiç bir insanyň duşundan bagıtly pursatlar sowa geçmesin. Bagıtly döwürde, bagtyýar döwürde her bir insana bagıtly pursatlar nesip etsin. Şeýle bolsun. Bağışla sen beni, bağışla yürek. Men gidip bilemedim o seni anlatma. Doğrunu çıksam ama alıp bilemedim. Seni o da yandırman, yanına da Özüm men sunwat alemine gelişim diýsem täsin boldy. Ol men üçin häzirki wagtda edil erteki ýaly. Şu döwrümizin özi, döwletimiziň özi. Näçe ýüregiňde näçe seniň ilhamlaň bar bolsa, ýüregiňde beslen arzulaň bar bolsa, şu döwür biziň arzularymyzyň, niýetlerimizin amala aşýan döwür diýip aýdybiljek. Sebäbi adamda anam diýen bir güýçli zat bar. Şu anamy çyn ýüregiň bilen şo zada ananyp ýaşasaň, şu anam diýilen nadyň diýsen täsirine men hayran alym. Onsoňam hakam aýdardy, hakykat bolan. Şu hakykat sözüniň içinde hemme zat jemlenýär. Şoň üçin şu hakykaty ananyp
Biram şu anam diýilen adam özüňe bolan anamyň şu özüňde bolan ähli duýgularyňa ananyp gezmekleň özü şo seni ýüregiňde beslen arzularyňa ýetirýän eken. Ine şeýdip men owa gyýdy, ine şeýdip ajaýyp bizim gözel şäherimize düşdüm. 1993-nji ýylda Türkmen Milli Konserwatoriýamyza açyldy. Onda taý sebäp bilen çağalan gihini barlap almaly. Şol yerlere gidip yerlerde gurrundeşlik arkaly çağalary sinegden geçirmeli diýildi. Şol esasynda da biz heme söhbetdeşlik arkaly hemen biziň sesimizi dinlediler. Şo yere baran sinegden geçirýän molumlarymyz bizi şeýdip saýlap geçip aldylar. Şeýdibem şo bagtly çağalaryň içinde menem bardym. Şoň üçinem şu 93-nji ýylda okuwa girip, şondan soň Milli Konserwatoriýany oturup, ondan soň Maltumladnaky opera balet teatryna işlemeklik nesip etdi. Gapdanynam Ferpayatly etnografik topar bardy. Şol folklor toparda da bagşy hökmüne aýdym aýtmaklyk nesip etdi. Şu zatlaň özüm taplap şuň kuguna getirdi. Şu halipalarymyza şu pursatdan peýdalanyp köp sag bolsun aýdýan sebäbi şolaryň çeken zähmeti netijesinde enemiz atamyzyň şu şeýdip ak mektebi uğratmaklygy, şu enemiz atamyzyň bize ihlas etmekligi netijesinde şu derejä gelenlerine beýenler. Şu derejä gelmeklik üçin bizim döwletimiz tarapyndan giň mümkinçilikler bar. Vah dölüvey durulur barhan näli yar hey salam diýen salam ýetir alam özüli füweri yar hey aşyga hizmet hey salam diýen yar Gülşürün Halipa sunuat adamsyna şolugurdan bilim almaklyň özü ýeterli bolýarmy ýa-da şo bilim almasa da şolugurdan zähmet çekip bilermi? Ilim bilimiňe aňyrsyna çykmak ýok. Ýöne adamyň höwesi diýen bir zat bar. Höwes hemem şo zähmet ikisi birigenne belki edibiler sebäbi şu kinoda, teatr ulgamyna şu höwesler gelýänler bar. Şolaram ne teatrın içinde daş doğruğunaki adamlar şol adama täsir edýär. Sebäbi şoň edýän hereketlerine meňdäki gelýär, şondan öwrenýär, özüne gorýygnaýar. Şoň hereketinden eýem sahnada esasy okumam gerek, ilim bilim gerek ýöne sahna baýlygy, sahna hereketi ol düýbünden başga. Şoň üçin şu sahna çykmaklygyň özü bilen aýratyn teoriýa bilen sahna ol başga. Şol ikisi garlanna ana onu hakykatdan hem sahnada özü erkin hereket edebilýär. Şoň üçin ýanky siziň aýdýan soragyňyz özü höwes bildirip gelýänler bar. Şoň ýaly ýüregi öz erkine goýmaýan adamlar bar. Ýöne olar näme? Özüne adaçygan bolsa ilim bilim almaly, ilim bilim ýokman gerek. Ilim bilimden soňam esasy zähmet biram şu käre bolan söýgi. Sen Allah yapsaktırayım. Taman etlerini koyup söyletmedi bu. Gül yarı yıkacak lazım yok. Karnıca yumruk atım endi. Ele. Tsunami yaman geçti mi kadar fitra oluyor. Yani Allah'a ne kadar çıktı hayatımdan ortaya. Ay dışımdan oğullar benim fatma. Ne oluyor? Hayatım ayıptı oluyor. Haydi.
Gülşaryn Halipa, biz sizin köp wagt diňe bir teatrda sahna keşifleriniňizde sin etmän, eýsemem teleýaýlymlarda görkezilýän multfilmlerimizde ýa-da kinofilmlerimizde sizin sesleriniňizde gabat gelýär. Indi mümkin bolsa ýerleşlerimizde şu ýerde haýsy multiklara ses berdiňiz ýa-da kinolara ses berdiňiz şo barada da burun beräýsiniz. Multfilmlerin ählisini diýen ýaly ses berdik. Sebäbi şu daşarýurt multfilmleri, daşarýurt kinolary, Miras teleýaýlymynyň bir näçe kinolary bar. Rus dilinden türkmen diline terjime edýär. Şu zatlaň özüm maňa sahna dilini hatam ýenjip halka ýetirmek üçin ne mümkinçilik berýär. Özi sahnada bir gün hereket etmesen özüň iýde duýan. Yankıyalı bir gün dilin gürlemän dursa eýýän diline çolaşýar. Dutar bir gün çalmasan eýýän nähil bolýar. Şoň üçin sazannalar bu zatlara gaty gowy düşünýärler. Bir gün saz rolüni ellemesen nähil derejä barýany sazannalar hem düşünýär, sahnada çykyş edýänler hem düşünýär. Şoň üçin biz hemişe öz üstümizde özümüz işläp durmaly. Esasy multfilmlerde çağaçyklaň sesi, oglançyklaň sesi, onuň kinolarda esasy gahrman gaýlan keşfine ses berýän. Häzir ýok. Filmlerde meselem şu wagt oglançyklaň ses berýär. Hawa. Oglançyklara ses bereňizde sizin sesiňiziň zenan sesi bildiren o. Sen bir adam bolup bir näçe adamyň sesini yasaman başarmaly. Teatrın sahnalaryna çağalar üçin ýürüýte spektaklymyz bar. Onu da keşifler canlandyrdyk. Şu zatlaň özi görýän kinofilmlerimiz, görýän eserlerimiz biziň durmuşymyza, ruhy taýdyn baýlygymyza giň täsirini ýetirýär. Şoň üçin men şu zatlaň jümmüşini düşünýän üçin özümi bagtly hasap edýän. Sebäbi şu zatlar bizi diňe päkiýde arassalyga, durmuşda diňe päk bolmaly, diňe ýaşy arzular bilen, ýaşy umytlar bilen ýaşamak öwredýän zatlar. Şoň üçin şu ajaýyp durmuşda ýaşamaga giň mümkinçilikler öwredýän gahrman arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Yakınım gencine hana dülpün Meşhuru elim olmaz Pana cahana dülpün Bir kölmüdey gülüydüm Bağıt bahana dülpün Elimi anıvar saçar Degenne sana dülpün Neyle kor talıbıdır Minna tuvana dülpün Hay tenim yürüysün Artlına siri oğuşar Gülşürnençe, her bir insan, her bir wagtda arzu bilen ýaşaýar. Uşganysyz bolmaz, adam arzusyz diýilşýäli. Her bir adam kiçiliginden eýem çağlykdan belli bir arzu bilen ýaşaýar. Arzu etmeň özi gowy zat. Ine şu wagt siz bilen söhbetdeş bolamyzda bizde şeýle duýgu döredi. Siz hemme eden arzularyňyza ýetdiňizmi? Men eden arzum men diýene öz durmuşymda bolup geçýän nada, ýani erkek ýaly garaýan. Men diňe hemişe men ýaşy arzuda gelýän adam. Diňe ýaşy garaýşda, ýaşy niýetde, ýaşy arzuda, şol arzularym inha maksadymyz, muradymyz hasyl boldy. Şoň üçin maksat murad diýip at goýduk. Öz ýan ýollaşym olam näme? Bir ýüregiňde besleýän adamyň sebäbi, iň ýakyn adamyň sen hemme zatda bolsup berip dur. Aýdym aýtjak bolsam bolsup berýär. Ýan ýollaşym. Men ýan ýollaşymyň ejesi, kakasy bize hemişe bolsup berip geldiler. Gaýnanam, gaýnatam. Sebäbi biziň şol pikirlenmedi, biziň arzulanmady, amal aşyrmak istediler. Şoň üçin biziň hemme arzulanmady amal aşdy diýsem ýalňyşmaýanjygym. Sebäbi adam
hemişe şu yaxşı niyette, yaxşı arzuda, yüreğin pek bolanlarını hemmede diýsen ajaýyp bolýan eken. Men şoňa ananýan, diýsen ananýan. Gülşiryn Halipa, ine biz arzulan hasyl bolýan ýurdunda ýaşaýar. Ilki bilene bir öýüň gyýt perzendi bolmak, bu uly bagyt. Ondan soňra bir ojagyň, bir mehriban gelini bolmak. Ondan soňra näme çağılan bagtyna gowanyp, agtyk söýüp, ene bolmak, mama bolmak, bu insan üçin iň bagtly duýgy mukaddiýat. Näsile ene bolmak bagty meýesler edipdir. Nähil duýguny başdan geçirýän bir türkmenlerde şeýle ajaýyp sedemada agtyk çağıdan süýji diýilýär käma. Bu pikire goşulýanyňmy siz? Şoňa goşulýan, diýsen goşulýan sebäbi çağajak ýaşaýyş. Öz çağalaň elbetde süýji, her biriniň öz süýjiligi bar. Bularsyz bolmaýar. Bulan hemmesine söýgü gerek, mähir gerek. Bulan hemmesini söýgü paýlamaly. Gelýän kapydan gelýän, agtyjy maraljan elini uzatýar, şeýdikçik elini uzatýar. Ondan ýaşaýyş täzeden başlanýar. Şoň üçin süýji, diýsen süýji, çağalaň süýjiligi üýtgeşik ýöne kiçijik zadyň, iň süýjiji zat kiçijik zat diýerler, iň görmegöýçi zadym kiçijik zat. Şoň üçin iňjejik süýjiji hemmämide mehri paýlaýar, hemmämide şatlyk paýlaýar, hemmäňide güýmeýär. Hemmämide güýmeýär. Şoň üçin ören süýji. Men şu pikire goşulýan sebäbi agtyk ýaly seni ýaşa diýenler hakykatdan hem ýaşaýyşa iterýär. Şoň üçin her bir ojakda agtyjaklan, bäbejiklen, çağajyklan, gülküseklerini ýaňlanyp durmagyny arzu edýän. Sağ olun, bizim size elmedama çağajyklaryňyz, agtyjaklaryňyz sizi şuň kýaly begenlerip, gözüňizde elmedama şular ýaly şatlygy köpertmeklerini arzu edýär. Elmedama ýüzüňizde şular ýaly şatlygyňyz köp bolsun. Sağ olun.
teatr insan üçün durmuş mektebi hasaplanýar. İnsanlar teatra gadamasany, oýunlara tomaşa edenni durmuşdan alınan oýunlara sinetýärler esasy. Şu halkyň söýgüsini gadanmak üçin, tomaşçylaryň söýgüsini gadanmak üçin teatrda her bir ýerine ýetiren keşifleriň içine hasam bir içkin girmek berber bolup durýar. Şonu halkyň söýgüsini gadanýaňyz diýip pikir edýär. Şol oýunyň içine gireňiz soň şol oýunyň içinden çykmaklyga näçe wagt gerek bolýar size? İlki bilen özüňi şoňa gönükdirip barýan. Baranda şuň plan spektakl, tawçsalahlar diýär ýa-da projekty iki dünýä diýär ýa-da durmuş düýüş dälýär. Şoň ýaly haýsy oýun boljak bolsa, şoňa özümizi gönükdirip barýar. Eýem şoňa taýin bolup barýar. Baranmazdan eýem şol dünýä bilen, şol duýgu bilen, şol bolup geçecek wakalar bilen ýaşap başlaýan. Meni ne günlerde sanırlar. Yeğenimden ayrılarlar. Meni doğru bilen durmuşa çıkardılar. Ama bu devlet Kağıda der kardeş. Kendini öz yeğenimizleyin. Hicran derdi, melek verdi. Hicran derdi, melek verdi. Şu esasy men sahnada bellak geçesim gelýän durmuş düýüş däl diýip biziň ajaýyp spektaklymyz bar. Şu spektaklla maňa gaty ýaşuly daýdan keşfini anan rejissor. Şu rejissöriň anamny ödemek üçin men özümiň gaýnenemi, ejemjany, şolaryň giyinişleri, özlerini alyp barışlary, şolaryň ähli hereketlerini synlamaly bolýar artist. Şoň üçin agrasan özüne bir laýyk hereket tapmaly ýaşula. Şu ýaşulyň keşfini ýerine ýetirmeklik maňa diýsen ýakymly boldy. Sebäbi şu garran çağımyzda da balajyklarymyzy oglum, guzym, gyýdym, balam diýip söýmeklik hemmek şäne nesip etdim. Kimlere var lan? Kimlere var edemem? Vay. Kimlere bilem oğlum? Ne? Çukurna atsalara vardı mı oğlum? Ne? Edeceğiz lan! Gidelim mi? Söýgüden, mehirden doyma yok adama. Iň ýakymly zat süýjü söz. Şu süýjü sözden, ýyl sözden aýyrmasyn. Şoň üçin hemişe balajyklarymyz, çağajyklarymyz diýip sujaşlamada gonyp gelmek nesip etsin. Sahna adamlary jemgyýetimizi terbiýeleýän adamlar. Şoň üçin hemme jemgyýetimiz terbiýelejek bolsak, şol süýjü sözlülük ilki bilen bizden başlamaly. Sahnadan çıkan toňam eýýäm sen şol öz keşfim barada alad edýän. Şuň men halkymyza nähili hyzmat etdim diýen pikir bolýar kellämde. Ondan daşaryk çykýan bolyn ýüzi nurana gülüp duran enelerimizi görýär, jigilemizi görýär, ýylgyryşyp duran raýatlarymyzy görýär. Gelip sag bolsun aýdýarlar. Öz kärdeşlerimiz gelip sag bolsun aýdýarlar bolyn. Şonu çeken rahmetim ýerine düşdi diýip hasap edýär.
oğlum var. Getir. Tanrı getir. Tanrı getir. Sizden ayrılayın oğlum. Kadir oğlum. Kadir. Kadir oğlum. Kadir oğlum. Kadir. Oh. Kadir oğlum. Allah yüzünü. Oh. Ne var? Aç bulayım aç. Oh. Ne var lan? Ne babasığım? Benim bütün ömrümden kendisinden yığınan kulluğum. Koyun etler yığınan kulluğum. Koy edelim bulayım. Koy edelim. Ne teatrda sahna yerine yetirenizde bizden bir keşf yerine yetirişinizde değil, eysem şol bir vaktın özünü siz aydymam yerine yetirýäňiz. İkisini bilelikde alıp gitmek size kynşanakmy? Yok, men asal kärim aydymçylyk. Hawa, biz sizin aydym aýtýan pursatyňyzda da gawat gelýär, düýtar saz roluna hem düýtar çalyp hem aydymam yerine yetirýäňiz. Hawa. Dutarda aydym aýtmak diýsen söýýän, tebägi biziň maşgalamyz söýýär, ullukan hormat goýýarlar. Şoň üçin men asly ejem kakam biziň öz ojagymyz, gaýny ojagym, men öz maşgalam Sungoto sarpa goýan ojak. Şoň üçin Sungotyň ähli uğurlaryna biz ullukan hormat goýýar. Şu ähli sazurlarda çalýan adamlara da, şu dörediçilik adamlaryna biz ullukan hormat goýýar. Biziň ömrümiziň bedegi enelemez. Biziň iň bagtly günümüz, biziň ejeli günümüz. Şoň üçin men hemişe diňe şu ejeler barada bir näçe aýdymlary aýtsam diýip özüme maksat edip goýdum. Şol eje hakyndaky aýdymlardan birini men beräýin. Ulhawasalam. Geç düşünýän ýa ekeni, ömrüň ejeli günleri. Köp bolsa da az ekeni, ömrüň ejeli günleri. Kaymak berer erterine, mehr garır peterine. Hakydaňda oterine, ömrüň ejeli günleri. Hakydaňda oterine, ömrüň ejeli günleri. Ellerinden keşte çeken, çay içmegem eşrep eken. Yaşap yürmek eşrep eken, ömrüň ejeli günleri. Yaşap yürmek eşrep eken, ömrüň ejeli günleri. Yaşap yürmek eşrep eken, ömrüň ejeli günleri. Köpden bolun Gülşirin Halipa himmet beren aýdymyňyz üçin. Ne Gülşirin Halipa siz teatra ýaşlykda geleňizde size teatrda öz himayetini, gollawyny, kömegini beren halipalaryňyz barmy? 1993-nji ýylda häli bellek geçdim. Türkmen Milli Konserwatoriýasyna okuwa geldim. İlki bilen men halipam Atagella Garyaýew boldy. Onsoň Galina Pavlovna diýip maňa dinan maşgala özüniň hünerini öğretti. Atagella Garyaýew sahnada aýdan aýdymyň bilen ýöne klassa durup aýdan aýdymyň deňdäler. Şoň üçin sahna hereketlerini öwreniň, sahna gadammasyň halipalary öwreniň diýip opera balet teatrına gitdiler. Men
Halipa ömrüme sağ bolsun aýdyp gelýär. Sebäbi Halipa maňa ilkinji gadamy şeýdip basmany öwretdi. Teatrda esasy görüm görülle alan Halipalamyz ýa Türkmenistanyň gahrymany Maýa Kuliba. Şu horda aýdym-aýdymyzda hemişe gapdalmyzda oturanlar. Biz teatrymyzyň daşyndan baramyzda eýýän biziň ruhumyz bilen, biziň milli medeniýetimizde, sungatymyzda, biziň çağaçyklamyzyň boleliğinlikde, bagytly durmuşda, ajaýyp durmuşda, emem özleriniň söýen kärleriniň eýerleri bolmaklygy üçin giň mümkinçilikler ödýän gahrman arkadaýly gahrman serdarymyzyň janlary sag ömürleri uzak bolsun, alyp barýan işlerine hemişe rowaşlyklar ýar bolsun. Sağ olun Gülşirin Halipa, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem size Elmydama maşgalaňyzda agdy berilen hökm sürmegini, şeýle-de Elmydama çağaçyklaryňyz, agtyňyz bagtyna gowanyp uzak ýaşamaňyzy arzuw etýär. Mundan beýlem işiňizde üstünlikler hemraňyz bolsun. Köp sağ olun. Men sözümi hoş niyetli arzuwlar diýen bir ajaýyp aýdym bar şoň bilen jemlemek isleýän. Hoş diýeli daňa tarifyň sözlerine, daňa tarha derifyň sadyna hoş niyetli arzuwlar. Täk söýgün güýjatly spektakllar. Seher bilbil owazy oýursun mehribanlar, kalbyňyzyň guwary eresin mehribanlar, yürekleride ýaşalyk döresin mehribanlar, seni Allah'nın özi korusun mehribanlar, seni Allah'nın özi korusun mehribanlar, hoş niyetli arzular, uçsun göğe aklar, dost mehrine doňsular, eresin mehribanlar, dost mehrine doňsular, eresin mehribanlar. Oğul bolsun, kız bolsun, bir-birinden uz bolsun, dünya ala yaz bolsun, nurlansun mehribanlar. Koy etmesin feryadı, adamzadyň düryadı, elimi insanadı, yayrasın mehribanlar, elimi insanadı, yayrasın mehribanlar. Hoş niyetli arzular, uçsun göğe aklar, dost mehrine doňsular, eresin mehribanlar, dost mehrine doňsular, eresin mehribanlar. Mehriban ýerleşler, ediz watandaşlar, ine ýaşlyk teleýaylym tarapyndan taýýarlanyp ýöritesiz üçin ýaýlyma hödürlenýän Menside varianatly aýdym sadly din çalyş gepleşiginde tomaşa etdiňiz. Şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak tutýan tutumly işleriniň mundan beýlegem diňe üstünliklere beslenmän arzuw edip Menside varianatly gepleşiginde geçirip oturýar. Yine de ýaşlyk ýaýlymynda ýagşy günlerde görüşýänçe hoş sag bolun.